Salam, aylarcık. Seni köpden märi görmedimle. Salam kırpıcık. Salam kızıcık. Men mektebe gittim. Bugün mektepte bütün dünya çağalar günü münasibetli yürüyte sapak geçtiler. Esas hanım, çağalara degislik köp zade öğrendim. Çağalara değişti diyen mi? İç kıskınca olanır. Menem iç kıskınçı olarmı kadiydim böyle. Qaytam tersine. Şeyle bir kızıklı nesti. Tariplap oturup bilmersin. Mene yine de gidesim gelip dur. Bilýäňiz mi? Men mektepde çağalara ve olaryň hukuklarına, bilimini, saglygyna degisli şeyle bir kızykly zatlary öğrendim. Hani ayta onu bütün dünya çağalar günü münasibetli näme öğrendin sen? Birinciden her bir çağanın etmeli işlerini öğrendim. Muňa ilmi dille aydanymda çağaların hukukları diýilýär. Senin mi? Hani gönüle aytana etmeli işler diýdin, hukukları diýdin, näme diýjek bolýan? Feredin we bek belläň. Ýagny çağaların hukukları diýilip, eslenlik bir çağa dünýäniň eslenlik günjegine bagly, şadiýan durmuşda ýaşamaly. Muny durmuşa geçirmek üçin çağaların hukukları barada konvensiýa kabul edilipdir. Bu konvensiýanyň esasy maksady çağalarymyza geljekde asuda, parahat, bagtly we tagdyn durmuşda ýaşamagyny öpçün etmek bolup durýar. Çağalar arasa suw içmeli, arasa hawadan dem almaly we arasa tabiatda ýaşamaly. Menem bagtly we şadiýan. Sebebi bizim ýurdumyzda çağaların hukuklary barada uly aladalar edilip, mektepler, çağalar bagy we saglyk öýler bolýar. Bizim üçin ähli mümkinçilikler döredilýär-de. Yer onsam başka näme öğrendin? Feredin anna, men muallim bolmagy dowam edýän. Bir güllä. Hemme çağalar goramaly, howply zatlardan çağalar daş tutmaly. Hiç kim, hiç atan we hiç ýerde çağalara ziyan ýetirmeler. Çağaları hükman goramaly. Dowam edelim dostlar. Inniki öwretjek zadyma çağalar üýşip oýnap, bilelikde pikirlerini paýlaşyp, döredijilik bilen meşgullanyp, çağalyklaryny hasam kızykly geçirip bilerler. Meselem, ina sen kırpıcık. Senin täze pikirin we öz esem goýsamyň bar bolsa, ony halipalar bilen maslahatlaşyp durmuşa geçirip bilersiň. Oğuduğunu men esem goýsamam kene. Ne edip durmuşa geçirseň bilmän ýerdim. Ana sana kızıllan gımmat maslahat. Hükman bir halipa tapaly. Derrewçek ödün korkut. Gorol hani bilen ovamadan kirpisi nähiri akılladygyny bütün dünýä bilsinne. Durun entek, men utarmadım ha. Yine de burada öwretjek. Ondan soň başlaýaryň. Ho aylarcık. Sen kulağımıza hoş zatlar aýtýaň. Ünserim. Çağanyň özüçi hükmanlar. Ey vay, bu näme diýdin? Bir onsuzam öýsýät ulolýasa. Sen yazmany, okumany nerede öwrendiň? Mektepde. Ana sen mektebe gidip bilim öwrenýän. Mektepde özümize dost edinýän, tagdyn bolmagy öwrenýär. Şeýlelik bilen hemmämiz bilelikde bilimli we tagdyn bolup ýetişýär. Aylarcık diýen sen bize gaty köp zada öwretdiň. Men sine aýtdym ha, ören kızykly zatlar öwrendim diýip. Çağalaryň hukuklaryny hemmämiz bilmeli ahyry. Bütün dünya çağalar günüňiz gutly bolsun, iri çağalar. Hawa, hemmämizinki gutly bolsun. Bugüne köp zada öwrendim. Endi oýun wagty. Ýörüň hemmämiz oýnalyň onda.
Havadan dünyamı